Salam. Salam. Näme almaslygyň? Azıcık bakt. Umid soğuslu olsun please. Ertelerimde gözlerim açamda boynuma deyip geçen yılı bir dem. Gülkün şörünse de el ele yatan bir jüýt kol. Bu zatlardan soň eger bir günden soň ýalňyzlykda oýanýan bolsa, ertirlik kofesini şotyka dersiniň ýüzüne laýym bir lez alyp kesesi gelýär. Ýa-da özüňe banýan manasyna salyp boğundan soň stoluň üstünde taýýar duran pul bilen pasport, kiçik bir sumkajyk we ýygyna gelen seýahatlary, ünsçekmez ýaly köne gazetlara dolap gara pakete salyp uzak geografiýlara geçip gidesi elýän insan. Düşünüksiz gelen dillerde aýdym dinläp, diňe sada bir nota, beýnindäki mellek sıçanlaryny imitleýän üçin aýaňa tikille sim dolap, uly bir belentlikden zyňasy gelýän insanyň. Buňa ady şeytan banky jumping. Bunu men de öğretdim. Düşünüksiz bir dilde aýdym, ýeri öň hiç görülmedik bir geografiýa, manily bir ölüm, özüňe kast. Seni düşünüp beni düşünmedikden gelen uzaklyk, bularyň barsynyň kökü bir aşk, bir sevgi. İnsan küýsäp jany ýananda ýa-da aýry galanda içiň ganatjak aýdymlar dinlemeli. Love and Rose dinlemeli. Mazarlary mortlar aktarmaly. Biz ýene görüşersmi? Elbetde. Bir gün ölüp direlemizde bir